Salam, hörmetli adamlar. Akşamınız hayırlı olsun. Aydın, hoş geldin. Salam Kemine, salam İldeşler. Hoş Hmm, bulduk. Aydın bugün käwrdi zatlaryň manesine düşünmeldiğinde nemede gün geçtikçe yakınlaşıyor. Türkmenistan'ın üýtgejekdiginiň garantiyasy ýa-da biz köp wagtdan bäri aýdyp gelýän zatlarymyzyň köpüsi eýem bir-birden bolup gelýär. Muny öňünden paly bakmak däl, görünip dur käwri adamlara görünýär. Bu uğurdan azjam bolsa bir nemämiz bardy, bilgimiz, maglumatymız. Bolan soň ýa görünip dur. Bir üýtgeşik bir zat däl ýa-ni. Üýtgeşik adam bolanyň üçin görünýär diýilen zat däl. Hemme kim okasa, düşünse, seretsen görünip dur. Indi Türkmenistanyň üýtgejekdigi garantiýa diýdik. Ýöne käbir zatlara biz düýkli düşünmeli ýa-da şu häzirine şu düşünjek zatlarymyzyň bolmandygy sebäpli şu ýagdaýa geldik de aýlanyp öwrülip. Onuň birine demokratiýa diýilen sözüň manysyna düşünemiz ok. Nädip meýdana gelýär? Nämäniň esasynda bar? Ýa-da döwlet sözü bardyr bizde ulanylýar. Şu zatlaryň bir azragan bolsa bir pikir edinmeli. Ösmeli de ýene şonam aýdyn ikimiz bugün ekranda gurrun edeli. İldeşlerimizden pikir bardyr ýa-da bolmasa da ileriki günlere, yıllara bir nuska bolsun aýdym. Bizem hemme zady dogry bilýäs diýemiz o. Bilýänimizi aýdyp bilýäs biz. Şonuň ýaly ýagdaý bardy. Ine demokratiýa näme zat? Diýip sorasak demokratiýa nerelerde var? Diýilen soramaly mukam diýemem birinji. Demokratiýanyň bolan ýurtlaryna seretmeli. Soň şu demokratiýanyň bolan ýurtlarynyň taryhyna seretmeli. O taryhynda näme bolup geçipdir? Nädip demokratik bir durmuşa geçipdirler. Ýa-ni siýasatam, günlük durmuşam şoňa meňze ýa-ni bir absolut demokratiýa diýilen bir zat ýokdur. Menim düşünjem bolmagan birazrak kyndyr. Adamdan adama görä üýtgeýär, munyň manysy. Biz seredip Türkiýe daşyndan seredip Türkiýe demokratik ýurt diýip aýdyp bilerse, ýöne Türkiýanyň içinde ýaşaýanlar Türkiýe demokratik ýurt däl, Germaniýa demokratik ýurt diýer. Şonuň ýaly gidýär-de bu deňeşdirmek bilen baglanyşykly bir zat bolmaly. Indi şol ine demokratik diýip ine at berýän ýurtlarymyza bir seretmeli taryhyna, nerden gelipdir, nädip bolupdyr. Ve şu ýurtlardaky bar zatlar bilen bizdäki ýok zatlaryň ikisiniň arasyndaky tapawutyny çykarmaly. Biz Türkmenistanda demokratik partiýa barmy? Bar. Türkmenistanyň konstitusiýasynda demokratik diýip ýazýarmy? Ýazýar. Ýöne şonda da ýok. Ine biz şo taýlaryna gelmeli-de. Näme üçin ine bizem häzir aýdyn ikimiz aýtsak biz ine demokratik Türkmenistany gurmana kömek edip bilýäs, ýollaryny bilýäs diýip aýtsak ýeterli bolýarmy ine? Hatda aýdaly başga bir ýer çyksyn demokratiýany getirýäs biz Türkmenistana diýsen bolýarmy? Ýa-ni dogrumy ýani şo zadyň asly edilip bolunjak zatmy? Ýa-da demokratiýa getirilýärmi? Aýdym ine şonu ýaly soraglar hem sorap gidip bolýar-da o işiň içinde. Şo arada gurrun edel ondan soň döwlet diýilen söz bar. Ine şoňa geçeli. Bundan soň aýdym islesen sana bir söz bereýin demokratiýa barada entek näme geçmänkä. Kemine meninde demokratiýaň bir yani düşündürülüş verilende demokratiýaň nämedigine dogrusyny aýdaýyn. Nähili haýsy çeşmeden gözläp gören ýagdaýynda da aslında 2000 ýyldan köprek taryhy bar da demokratiýa sözüň däl düşünjäniň 2000 ýyldan köp taryhy bar. Ýöne şol demokratiýa diýende köp adam pikir edýär hemmen ýa-ni deň derejede hak hukugynyň bolmagy demokratiýany diýär.
değildir. Onyalık. Hak hukuk olup biler, yöne demokratiya olman biler. Ýa-ni maýyp adam bilen saga adam hak hukuky deň bolup bilermine? Hmm. Mümkin däldi. Yine ya da demokratiyanı deňlik diýip düşündirýärler. Deňlik hem değildir demokratiya. Yani nereden öğrenmek istesen hem şu demokratiya türlü ve gapma karşı fikirler ve düşünceler vardır. Demokratiya var adı. Ne diyeyim? Yani umuman demokratiyanı suratlandıran vaatın demokratiyanın öz yeri vardır. Demokratiya bir yankı instrument yalık bir zattır. Ya da ne diyeyim ama e, bir kuraldır Moral. demokratiya. O kuralın hem ulanmalı yeri vardır, ulanmalı değil yeri vardır. Çünkü dünyada görýän demokratiyamızda iň köp ulanylýan yeri demokratiýanyň ýanky siýasatdadyr. Partiýalaryň arasyndadyr demokratiýa. Ykdysadyýetde demokratiýa görüp bilmeýäňiz, finansda demokratiýa görüp bilmeýäňiz mümkin däl-de o yer ýanky teknokratlaryň yeri. Sen demokrat olup dollaryň kursyny belläp bilmeýäň, bazar belleýär onu. Ya da demokrat olup bir ertirki günün için bir finansı yankı investisiya edip bilmeyen. Berde yine kim gerek? Teknokrat gerek. Olan işi. Indi yine demokratyan kemine sonra olsun ne olarak da e, Amerikan demokratiyasını alalı. Göz başını diýeli şol Amerika esasen hem dünya şonu yankı transfer edecek olan devletlerin biri diýeli. Amerikan özünde de demokratiya başlan altında da demokratiya deyip başlandır. Yani şol demokratiya ile birlikte kullarım balandır Amerika'da. Kulun hak hukuku deyip bir zatlar vardır. Ses veriliş sistemasına seredik görün Amerika'nın kurulan vaktindaki yankı demokratiyasına seredik görün. Nemeler görüyorsunuz. Köp adamın ses verme hakkı yoktur. Köp adamın diyende yankı ayarlar, ondan sonra kullar, solar ses verip bilen ok. Näme üçin şolary ses verme hakyny alýarlaryna, ellerinden alınan. Ya da alýarlar diýmeýin, berilmändir şolara. Hiç haçanan berilen ok. Amerika'da ayarlanan hak hukuku ayarlara berilen däldir. Onu ayarlar özleri soňundan gazanandyr. Haýsam bolsa bir ýollar bilen. Men şoň ýalyrak bilýän indi. Amerikan taryhyny men kän bir bilýän diýip aýtsam ýalňyş bolarsa, esas şu Ýewropa tarapy köp näme etýänlerine. Yani Amerika'da da şoň ýaly diýip bilýän. Ayallara hak hukuk berilmek için bir edilen işi mene görüp bilemek Amerikan tarihinde elbette bolsa bardırım. Yani ayallar öz hakkını almak için öz eden yankı işler olya aktivistler diye şu ayallan hak hukuku için görüşenler yine ayallar erkeklerin var elbette olan içinde. Yani şu ayallan özleri yankı haklarını alıyorlar da Amerika'da. Demokratik haklarını. Yani şunun için demokratiya meselesinde hem meyerde demokratiya olya diýilen düşünce yanlış bir düşüncedir ve demokratiyanı in erveden getirip bolan o biri tarafından. Amerika aydalı Afganistan'a demokratiya getirecek oldular. Yani yine Amerikan güýjüni bilýäňiz, akıl güýjü olsun, yankı finans güýjü ya da yara güýjü diýeli harby güýjü olsun. Bilinýär dünýäde, yani öňde giden orunlaryň birine ýeleýär. Şonda da şol Afganistan'a demokratiyanı getirip bilmedi. Şonça güýjü bilen. Sebäbi demokratiya getirip berilýän bir zat däl. Yani çüýşedäki suw däl ol birine eltip berelýärler. Ol demokratiya talap bolan ýerinde öz-özünden döreýändir. Onam kim döretýär? Prezidentiniz döredip bilmez, alymlaryňyz o talabı döredip bilmez veya döwlet o talabı döredip bilmeýär. Oň ýekece ýanky çeşmesi olan halkdyr. Demokratiýany döretýän şo halk ýa-da ýanky populyasiýa diýelim. Diýip bilýän bolsak. Ýanky aýdyň ine demokratiýa gelýärmi? Ýanky gelse ýurdum öz-özünden düzelýärmi diýilen bir neme bardy. Demokratiýa bir sistema ýalyk görülýändir, sistema däldir, o düşüncedir. Düşünjäň soň sistema öwürüp bolýar, ýöne şol birinji düşünjede başlaýandyr. Ine üns berseniz demokratiýanyň ösen ýurtlarynda bilim ýa-da şu adamlar bilimlidir.
Şo taýynyň ýaşaýjylary bilimlidir, düşünýändir. Ine salgydy näme üçin töleýär, näçe salgyt töleýär, soň şo tölenen salgyt bilen iş edipdirlermi, etmändirlermi şo zatlara çelli aň getirip bilýän halklar demokratikleşýär. Ýa-ni bizim diýä güýjümiz ýurdun dolandyrylmagynda ornu var we ýetýändir, iň güýçlü biz bolýas diýip. Ine Fransiýada hazır 21-nji asyrda da ýa-ni gaty näme agyr nem protestler çykýar da. Ýa-ni sary ýelekliler diýdi, ýene näme diýdi, şoňa benzeş gaty kälnemeler bar. Şolar ine çalaja bir hakyndan alınsa ve artık maçtan isleýän däldir, ýa-ni düşünýän halk bolan üçin artık maçyny isleýän oklar ýöne kem bolmasyn diýerler de. Aýlygynda mysal üçin ýa benzinin bahalarındamy, ýangyç bahalary şonuň ýaly yerlerde çıkan wagty, ýani problema çıkan wagty öz isleýlerini her türlü ýol bilen dile getirip bilýärler. O ýöne netijede çözülýär şo taýlarda. Türkmenistana gelim. Türkmenistanda da ýa-ni demokratiýanyň bir formasy bar aslında. Halk talap etmeýän bolsa ýa-da sesini çykarmaýan bolsa, demek o taýda da bir demokratiýa bar. Ýa-ni sessiz demokratiýa. Demokratiýa aslında ses verilip ýa-da ses çykarylyp ýerine ýetirilýär. Bizim bilýän ýurtlarymyzda, ýöne Türkmenistanda sesini çykarmasaňam demek kabul edýär ýa-da närazy edýär diýilen deme çykýar orta netije. Düşünce. Ol kemine şol demokratiýanyň ýankyny baýrak edip ulanýarlar. Men şoňa da düşünüp bilemok. Mesele demokratiýany baýrak edip ulanmak däldir. Ol çözülmeli mesele. İslendik döwletde de demokratiýa däldir. Mesele o däl. Demokratiýany garşdyrýarlar. Gowzat diýip ýanky berilipdir da ýöne näme diýeni hiç kim bilenok demokratiýanyň. Demokratiýa däl. Esasy maksat söz azatlygy bolmaly. Söz azatlygy ve medeni insan olmalı. Maksat. O demokratiýa diýen zat oňňalyk bir wajip bir zat däl. Ýa-da esasy bir zadam däl demokratiýa. Yani men diye demokratik döwletde biz diye demokratlar islen zadyny demokrat biz aýdan islen zadymyzy aýtmaly diýär. Ol islen zadyny aýtmak diýmek, pikirini aýtmak diýmek demokratiýa degişli bir zat däl. Ol söz azatlygyna degişli bir zat. Yani demokratiya men isledim boldu da däl. Yani köpçülik islemek. Bu taýda yani aslında aýdym bu demokratiya dören wagty elitleriň öz arasynda dören bir zat da 2000 ýyl bundan öň diýdiň ha. Aha. Köne Rimde elitleriň arasynda dören bir zat. Ýurdu dolandyrýan ýa-da mecliste ine karar alınjak wagtda diňe bir adam almasın. Onun yerine 100 adam barmy, 200 adam barmy? Şolar öz arasında ses verip ýa-da şu meseleni tartışıp almaly diýilen ýalyk bir neme çykýar da orta. Şol nemeden döreýär, ýöne bu gitdikçe de göwürmi giňeýär. Soň erkekleriň hemmesi goşulýar, soň aýallar goşulýar, soň gullar goşulýar diýip 2000 ýyl şonuň ýaly geçdi-de. 2000 ýylyň dowamında. Ýöne şu demokratiýa ýa-da demokratik döwlet bolmaly, demokratik döwlet bolmaly diýilýär. Dünýäniň hiç bir ýerinde men ýanky bilemok, demokratik döwlet diýip bir döwlete görmedim. Ya ol neme? Kime göre demokratiýa bolýar, kime göre däl bolýar da şonuň üçin. Demokratiýa düşünje, o bir sen näme? Şoň üçin kän çekeleşilýän bir zatdır. Ol bir sistema däl bir mekanizm. Soň neme bar da aýdym ine demokratiýa diýilende köpçülik tarapyndan dolandyrmak ýalyk manysy bar da. Indi köpçülik tarapyndan dolandyrylmak nemeleri var ýöne gösgöni köpçülik tarapyndan dolandyrylmak da şu an dünýäde bütün demokratiyalar vekilçilikli demokratiyadır. Yani representative diýip bir söz var da yani bilmedim Türkmençe
tercümesi nähil bolýar, ýöne vekilçilikli demokratiýa, ýagny aýdalyp bir owanyň adamy özüne deputat saýlaýar, mejlis uğradyar, soň mejlisde alınjak kararlar näme? Soň saýlamana näme mümkinçilikler bar? Ýa-ni ýurdy syýasy taýdan dolandyrjaklary. Şonuň ýaly bir gatlak da şo sebäple ýa-ni halk nähil bolsa şonuň ýaly dolandyrlar diýilen bir söz bar. Eger şol köpçülik tarapyndan dolandyrylýan bolsa şonuň ýaly bolmaly. Kim saýlasaň şonuň ýaly ýa-ni jogapkary ýene-de netijede şo halk bolmaly bu işin içinde de. Sözün öz manysına sereden demem bärde indi söz bilen birazcık oýnajak olayım. Demokratiya, yani halk tarafından dolandırılan sistema diýeli, ya da köpçülük diýeli. Ol aslında onda hem devletler hem demokratiya oluyor. Eğer başka bir devletin ol aslında olmasa demokratiya oluyor. Yani Türkmenistan, Niyazov, Türkmen halkının arasından çıkan adam. Berdimuhamedov, Türkmen halkının arasından çıkan adam. Ve şolar dolandıryan olsa demek halk dolandırıyor. Halk sayladı. Karşı çıkan adam yok. Yenen bir zadaydayın. Türkmenistan'da korrupsiya var diýeniz, olam demokratik usulda varsa, Türkmen halk edýändir şol korrupsiýany. Oğurluk var mı? Türkmen halk edýändir. Ine demokratiya bir tarapdan hem şol. Yani şol mana da gelip bilýär demokratiya. Yani ol iň erwet bir zatdır. Döwletler vardır. Yani kanun devleti deyip bir devlet var. Hukuk devleti vardır. Bu ikisinin arasında tafawut vardır. Yani eğer sen demokratiya deyip yani kanunun üstüne koyan ýagdaýynda ol ýerde kanun işläp bilmeýär. Ine şoň üçin demokratiýanyň problemasy ýa-ni orta çykýar-da. Erwet zat gowzat deyip ýa-ni yorumlamak islämek ýöne demokratiýanyň nämedigini düşündirjek bolýanda. Kanunlar vardır. Kanun iň üstde bolýandyr. Yani devletin üstündedir kanun, konstitusiya. 20-nji asyrdan başlap şonuň ýaly kanunlar döwletiň üstüne çykýar. Kanun döwlet ýasaýaty ýa-da padşah ferman yglan edipdir ýa ferman ýazypdyr diýilen bir näme bardyr. Kanun indi näme var? Ine Angliýa mysal üçin, ýa-ni Britaniýa. Şol demokratik döwletmi? Konstitusiýasyny okap görüň. Monarşidir. Monarhiyadır. Angliýa. Häzir eçellik Kanada, Täze Zelandiýa, Australiýa, Angliýanyň üstünde dura. Şu monarhiya. Şu wagta çellik. Monarhiya sistema şoň ýaly. Häzirine hatta Şweçýa da şoň ýaly diýip bilýän. Nawa Şweçýa da şoň ýaly, Norwegiýada Karolun öz käbir işleri özem döwlet derejesindäki wezipeleri vardır. Şonun Karoldan başga hiç kim eden ok. Halka eden ok, kanunuň eden ok diňe Karolun elindedir. Awstriýada şonuň ýaly bolmaly. Karalewasy diýeli. Ya da şoň elindedir şol zatlar. Diňe şolar näme berýär, karar berip bilýär şol käbir meselelerde, mysal üçin adatdan daşary ýagdaýy ya da ýene şoňa benzeş meselelerde ýöne söz azatlygy bardyr. Monarhiyadır, ýöne söz azatlygy bardyr. Ol ikisi bir ýerde bolup bilýär. Yok, karar almakda şu aktif gatnaşyp bilýär köpçülik ebesinde. Tamamine demokratiya diýäs-de bolýar. Demokratiya bolýan olsa, aýdaly gel siýasatyň demokratiya bolmaly. Şunuň başga hili bolubam bilmeýän, mümkin däl. Adamlar ine saýlamaly boldy-da, öňüne kandidatlar çykdy, saýlamaly boldy. Indi şo kandidat çıkaranda belki saýlap biler, ýöne şo köpçüligiň özü kandidat çıkaryp bilýärmi? Saýlamaly adamam özüňiz çıkarmaly diýseler diýende. Öz araňdan çıkar diýdiň, ine çıkaryp bilýäňizmi bir adam? Men bizi Türkmenistandan mysal alaly. Türkmenistanda kimi çıkaryp bilýäňiz? O çıkarjak adamyňyzam häzir kemine muň jogaby aňsat. Näme bar o çıkararys diýip jogap berip bolar. Gataňsat ýöne iş şoňa gelen wagty kandidat çıkaryp bolmaýar Türkmenistanda bir sana. Ya 5 milyon halk olsa 5 milyon kandidat çıkar ya da biri de çıkmaz. Yani özleri çıkar diýsen. Şoň üçin daşyndan urus gelýär-de ine sen kandidat ol diýip olar bolýar.
Siz öz içinizde saylap bilen yok diyen ýagdaýda. Yani onun ýaly diýilýär da. Görýär türkmenlere saylabam bilen ok. Bir sistemasam yok. Biz bunun üstüne gaty goýup sistema gurarys diýär-de. Ýaly bolmaly. Emesi. Yok Umuman Kemine yine bu näme del yine uzakta del vatandaşlar yani komentariyada da yazıp bilersiniz yine aydalı şu 30 neçe yıl 31 yıl oldu Türkmenistan'da garaşlık alandan beri 31 yılın içinde birinin olmasa birinin adına düşeymeli aynen ben komşuyumu deputat ödürledim ve kol toplap şonu biz deputatlığa çıkardık deyip. Neçe sapar Türkmenistan'da deputat saylandı 30 yılın içinde neçe sanı deputat saylanandı. Şu neçe sanısını halk öz içinden özü çıkarıp ve şonu hödürlep soňam şol deputatlyk ýarışyny kazansın kazanmasın o wajyp bir zat däl. O ýerki hiç zat deputat bolmak bolmamak ýöne esas mesele halk öz arasından bir kişini saylap şonu deputatlyğa hödürlep soňam şoň arkasında durup bilmek. Ine şu zatlara demokratiýaň bir ýöneköy formada ýanky düşünjesi bar diýmek şu ýerde. O ýöne o demokratiýa diýip gıýgranyň bilen on ýalyk aňsat zat däl. 2000 ýyldan bäri gelýän bir düşünje şu günkü gün diýine demokratiýa oňat merwetini diýip soran matyň jogap berip bilmeýär. Jogap berip bilmeýär. Şol zady Türkmenistanda gaty aňsatlaşdyrýarlar we bilemok ýanky aýtjan bir şüşedäki suw ýalyk biz size getirip berýäs diýdi demokratiýany. siz içseňiz demokrat bolýaňyz. Şu Tamam. çüşedäki suw ýanky. İçilýän zat ýaly. Soň ýene neme barda? Aýdyň adam o içinden çıkarmak diýende bir adam men şu işi başaryp bilýän, men şunu edip bilerim diýmeli. Onsoň adamlar şonu tanamaly da. Öňde näme iş edipdir, edip bilýän bilen okmy? Soň ýene de netijede şo ýeriniň yerli halky, ýani deputat saýlayan halk yerli halk bolýar da. Şolar jogapkärçiligi üstüne alýar. Ýani bu taýda jogapkärçilik meselesi bar. Şo deputat berjek näme mecliste berjek sesi bilen ýurdun nemesini ýalňyş tarapy alyp barýan bolsa, munyň jogapkäri deputat bolmaýar, şo halk bolýar. Şo zatlara da düşünmeli. Ýani özünden gelýändigine de problem var. Yok, demokratiýany aslında yine ýanky Birleşen Milletler Guramasy vardır. Şol demokratiýany hemme döwlete getirip berdi-de, hemme döwlete getirip berdi. İnsan haklaryny hem getirip berdi, hemme döwlete. Hemme döwletiň ýolbaşçylary, ýanky meclisleri, parlamentler gol çekdi şoňa. Ýöne soň galan zat onu yerine getirmekde. Demokratiýany getirip berdiler sana. İnsan haklaryny getirip berdiler sana. Ýöne soň yerine getirmek galýa. Onam Birleşen Milletler Guramasy yerine getirip bilmeýär. Ýa-da insan haklary goram. Olar yerine getirip bilmeýär. Olar yerine getirjem däl. Yerine getiriji şo yerli halkdyr. Sen yerine getirmesen olara hiç gelip ýanky pretenziýany aýdyp bilmeýän. Olar bir ýanky harby güýç ýa-da ona meňzeş bir zat däl. Hatta bir döwletiň içeri işlerine garaşma mümkinçiligi hem ýok. Ýöne nähili bolmaly bu hakynda konsultasiýany berýär. Ya da konsultasiyada däl ol. Nähili bolmaly bu hakynda ýanky şablony berýär, ine şuňa ýalyp bolmaly diýär. Başga edip bilen işi ýok olaryň. Onu yerine getirjek yerli halkdyr. Yani şu günkü gün Türkmenistanda kanuny yerine getirýän ýekeje adamam ýok. Menem şoň içinde Kemine de şoň içinde. Ýekeje adam ýok, sebäbi biz oňa ýalyp yetişdirilmedik. O kanuny yerine getirmek aňsat bir zat diýip pikir etmän. Kanuny işleýän okdiýanyz kanuny işlemese Yok diýmek kanun işlemeye kanun yok. Yani yok zaten sen näde işletjek? O kanunun şeýle bir näme häsiýeti bardy. İşlemeýän bolsa yok bolýar. O beýleki zatlara meňzäni okda. Kanun ine şo taýda dur, şonu baryp almaly, işletmeli diýilen bir näme ýok da kanun. İşlemeýär diýip bilýän bolsaň diýmek ýok ýanky dogry sözü. Näme? Sen aktiv gatnaşan ok adamlar. Şo kanunyň ýöremeginde ve kanunun näme çıkarılmağında aktiv gatnaşan oklar. Ve kanun çıkaryanlarım kim? Deputatlar esasen. Näme?
kanun çıkarıcılar deputatlar bolýar, meclis bolýar yani. O deputatlar kim saýlaýar? Halk saýlaýar. Diýmek, halk ýalňyş adam saýlan bolsa, mecliste de dogry kanunyň çykmajagy ortada. Bir demokratiýanyň jogapkärçiligi şol. Ýöne biziň ýyldaşlarymyzda bir neme bar. Ben diýe pikirimi aýtjak diýe aýdýan pikiri başga bir adamyň şahsiýetine ýa-da awraýyna değýär-de. Ondan soň misal üçin ine kommentariýalara käwagt ýazýar hapa gep bilen. Öçürýän soň diýär hani siz demokratdyňyz diýär. Bu zatyň demokratiýa bilen hiç ýyl dahly ýeri ýok. Kemine Ha, biz ýekeje ýerde de demokrat diýip aýtmadyk. ýok hiç Men hiç öz aýdamyz ýok. nämem aýdaýyn. Demokratiýa dolu manasy bilen ýa-da şu gün köp adamyň düşünýän manasy bilen demokratiýa bolup bilmä mümkin däl. Hmm. O kommunizm ýa-da zatlar ol demokratiýa diýmek. Nawa şerraýçylygyň bir görnüşi, ýa-ni şerraýçylygy demokratiýa meňze edýärler. Gynasapda o zat däldir, demokratiýa dolu, düşünjeli bolmalydyr. Yani senin saylanan adamın iň azından sen olmasaňam senin saýlajagy adam bir bilimli, düşünýän adam bolmalydy. Yani bu haýwan haklary diýip aýdaýyn. Yani bir canlı diýen canlynyň haklaryndan tut daş döwregiň ýa-ni daşky gurşagy goramak hemme zady değişil bir nemesi bolmalydy. Bir ölçekde şu saýlanjak adam. Yani hemme zat hakynda bir dolu bolmasa da bölekleýin pikiri bolmaly. Bilgili, bilimli bolmaly. Ama iň minimum nemesi ýöne saýlajak adamlarym bolmaly şonuň ýaly ýagdaýda. Hemme kim meclisiň içine 5 milyon adam sygyp bilenok. Bunu minimuma düşürmek gerek. Bu ezek näme diýerler? Onda diýär aýdaly bir etrap siz öz araňyzda bir sana adam uğradyň meclise şu sizin ýeriňize nemetsin karar almakda. Ýa-ni edil 10 000 adam ýaşaýan bolsa bir etrapda 10 000 adamyň adyna berýär. Ýa-ni hem ol deputat bolanda da jogapkärçilik gaty 10 000 sana adam şu deputat saýlan wagtda jogapkärçiligi gaty uludur. Şonuň ýaly bir nemesi bar. Aydın biz döwlet nemesine geçeli. Döwlet sözü. Döwlet sözü hem Demokratiýaň kemine ýene bir näme aýdyp bereýin. Indi demokratiýaň miwelerine geleli. Näme berýär? Bardy geldi ýalňyşyp bir gün demokratiýaň urup bildik Türkmenistanda. Ýa-da şol halk demokratiýany urdu. Näle miwesi bolar? Aýdaly tapawdy ýok. Islendik bir ýerde köpçülik şu gün Türkmenistan daky köpçülik görüp otur. Näme ýalňyşdygyny, ýollaryň ýapyklygy ýalňyş, dogrymy? Eger bizde demokratik düşünjesi olan olsa halk şonu bir günem yaptırma, ruhsat vermeye de yolu. Ruhsat vermeye. Açtırıya yolu. İstendik ýagdaýlar bilen, istendik şertler bilen şu yolu açtırıya. Yani karar alın ya, sonra kararı izne çekilyendir. Meclis alsın, yankı hükümetin kararı olsun, tapawdy yok. Eger demokratik düşünce bar toplumlarda alınan kararı ya da çıkarılan kanunu izne gaýtartyryp bilýär köpçülik. Bu demokratiýaň miwesidir. O tapawdy ýok. Men prezident ýanky saýladym, o şoň näme diýse dogry diýip durmak ýalňyş zat, ol demokratiýa däldir. Demokratiýada prezidenti saýlabam bilýär, bir adamy prezident edip bilýär köpçülik. Soňam aýda şol işini ýerine ýetip bilmedik ýagdaýynda ýanky saýlan köpçülik hem şonu aýrybam bilýär-de prezidenti. Ine şoňa demokratiýaň miwesi diýilýär bu. Demokratik düşünjenin miwesi. Indi berde mysal üçin demokratik düşünje bolan ýerde hak hukuk bilen mysal üçin ýazarsyň ine. Ýanky näme diýilýär ona? Miting etmek gadagan diýip konstitusiýaňa ýazarsyň. Ýazandan soňam halk köçäge çykyp miting eder. Hiç adam edip bilmeýärler. Halk diýende onuň içinde polisiýa da bardyr, eskerem bardyr, ýanky iş adamy bardyr, işçiler bardyr, iş berýän bardyr. Ondan soň ýanky parlamentiň içindäki deputatlar, bular hemmesi halka emele getirýär. Bularda näme düşünje bolan ýagdaýynda, demokratik düşünje bolan ýagdaýynda halk nire gidýän bolsa şo tarafa gidýändir. Akym ýanky. Soň konstitusiýa ýazarlar, miting edip bolýar. Soň konstitusiýa ýazmaly bolarlar.
Kim Oo. yankı deputat olacak olsa Aydar ben söz veren size yine miting geçirmek sizin hakkınız olur. Hiç kimin karşı çıkma hakkı yoktur yine deyip son yalık edip Hmm. saylanıp gelip başlarlar. Yine bu demokrasiyanın meyvesi. Ya, son bir iyileşimiz yazıyor. Avrupa diye Irak, Suriye, Ukrayna demokratiya getirir deyip yazıptır da neme manida. Aa, yankı ayışımız yani demokratiya getirilen zat değildir. Yani iyileşler yani şu sözlemin kurulmağı yanlış yani bu bir siyasi manipülatif bir siyaset nemesi. Kural hiç açanın bir yurda başka bir yurt demokratiya getirip bilmeye ya da bir yurda taşından bir yerden demokratiya gelyen değildir, döreyendir içinde. Olan bilim bilen döreyendir. Şu yerin halkı näçe bilimli, bilgili, köp kitap okuyan Birinci bolsa edilmeli göre. iş. Temine Hı hı. demokrasiya için söz azatlığı, Hı hı. azatlık. O söz azatlığı sözü haçan azat olup bile bir adamın özü azat olan yağdayında. Ma. Azatlığı çıkan yağdayınızda son söz azatlığı deyip bir zat gelyendir. Ondan son demokratiya döreyendir. Öz özünden. Söz azatlığı demek ne demek? İsteyen zatını aydıp bilmek demek değil. Söz azatlığı demek sen öz pikirini aytcan yöne karşı tarafın şahslığını bilmeli. Şahsına onun şahsiyetini kemsitecek bir zat aytmak demek eyyem sen hayvandan tapadın yok demek. Hı. Yani söz azatlığı olmak için birinciden insan olmalı. Yani insan demek yani adam değil ya biyologyan dilinde insanın yani filosofyan dili diyelim. İnsan. Hı. Ne şov olan son azat olsan, azat insan olsan söz azatlığı döreyendir. Söz azatlığı demek seni kritik avat edip bilyendir. İstendiği adam seni kritik avat edip bilye, yanlışını edip bilye. Sen hem şonu dinlep bilmeli. Ha, kritikası doğru olur, yanlış olur o ayrı mesele. Yok, Hı. yanlış olsun, tapa yok. Hı. Yanlış kritik ol, evet zaten kritik edip bilirsin. Ma. Yöne, yani töhmet deyilen zat kritika değildir. Bu ikisi başka başka zatlar. O Ma. kritikanı dinlep sonra cevap vermek istese cevap verirsin. Yine kritikada bir doğru ediliş usulları vardı. Hı. Yani bizde yöne binen hatta seyredip görsen 4 kitap okan değildir. Yöne kritika diye de sen sözden vurup bilmenin ne edip kritika edeceğin değil mi? Hı. O Yani söz son azatlığının bu cevapkarşılıklarıdır. ma. Son aydın yine Irak bilen Suriye diýdi. Irak bilen Suriye demokratiya bir dengeleyen bir neme däl jemgyýet däl. Şo taýda ýaşaýanlar. Entek şu wagta däl iň azyndan bularyň haçan demokratikleşjegi näbelli. Sebäbi bular ýa Arap medeniýetiniň bir nemesi bar-da bularda entegem. Gaty kyn, ýöne türki milletler demokratiýa has ýakyndyrak, has ýatkyndyrak. Arap nemeleri birazrak kyn. Şonuň üçin bu zatlar ine şu sözlemde ine Ýewropa söz var, Irak, Siriýe, Ukraina şu sözleriň atlaryň ýa-ni ýurtlaryň ýa-da nemeleriň atda raýonlaryň diýip aýdaýyn dünýädäki. Şular bir-birine nä derejede gawat gelýär. Men geçtik yok. Irak diýilende Irakyň bir öz kulturasy var, bir medeniýeti, bir taryhy var. Siriýe diýsen ýene de Irakyň ga benzeşräk bar. Ýöne Ukraina düýbünden başga bir zatda. Irak bilen Ukrainany deňeşdirer ýaly. Ukrainada bir demokratik saýlaw bar. Adamlar saýlaw Ha, edýärler. Näçe Kemine ýyldan ol beri. näme diýjek köle yankı Hmm. Ukraina bilemek yanlış düşünen olup bilerin o yerde yöne näme bilen aýdandyr yankı sarkazm bilen aýdandyr. Demokratiýany getirip bolanok diýjek bolýandyr. Yok demokratiya Özüm boljak bolup azanmalı. urşa ýerde diýilen manyda da He, bolup bilen. uruşa girdi. Onu aýdyp bilersiň. Misal üçin Ukraina şu gün Ukraina ýalňyşdy diýen bolsaňyz onda bizem yankı oruslar Türkmenistana gelen wagt ýalňyşdykmy? Yani biz diýip aýtmaýyn. Göktepe'de o näçe adam öldürildi. Göktepe'de Ukraina hiç saat. O yerde Ukrayna'da video var yankı. Kamera olan için Ruslar özlerini saklaya birazcık o sıra. Hmm. Görünüp dur da Sputnik'ten hem görünüp dur. Yine Göktepe'de onyalık mümkünçilik yoktu. Şoň için Göktepe'deki edilen yankı kırgınçılık Ukrayna'dakidan 10 esre beter. Hmm.
bir sanak şu gün eger däl diýen bolsaňyz, Göktepe'de bir sanak şu gün kitapxana ýa-da kitap ýa-da şoňalyk bir zat tapyp bilermisiniz şol wagtdan galan? Men häzir inanjak däl türkmen kitap ýazmandyr diýseňiz. Inanjak däl. Hmm. Indi onda şu gün Ukraina diýeniz onda özümüziň taryhymyza seredeli. Orsa garşy goýan türkmenem bara. Aa. Ýöne maksat o ýerde orus bilen uruşmak däl, maksat gul bolmaly däl. Sebäbi görýä, başga adam gelýär-de. Ýaşaýan ýerine başga birler gelýär we başga bir gelen wagty myhman gelse gowudur ýöne myhman gelse-de şo gelen ýeriň tertip düzgünine boyun eýmeli bolýar. Ýöne olar boyun eýmendir. Öz düzgünlerini goýup başlan soň türkmenem şu günkü ýalyk türkmenler dälmi diýenden olar, olaryň düşünjeleri başga kilerek bolan bolmaly. Hmm. Olar ýanky watançylyk duýgusy bar, azatlygyň nämedigini bilýän şahslar bolan üçin ene soňky eskereçe şo ýerde şehit bolýar, hatda gyryldy diýip maglumatlar bar. Dolugyr çağalary şeýle. Yani bu maglumatlar var. Ve şu zatlary hiç kim şu gün öğrenen oğlum, öğreden oğlum. Hatta öğrenecek olsan seni yok edýärler de. Türkmen yok edýär. Yani Türkmenin eli bilen yok edilýär. Hmm. Yani şoň üçin o gerek däl Ukraina'ya gitmek ya da Siriýa'ya gitmek. Ýöne Türkmenistan taryhyna seredip göreň nämeler boldy. Näme üçin boldy. Oh, yankı deňeşdirmek nemesi ýalňyş bolmaly däldir. Yine döwlet nemesine geçeli aýdym. Demokratiýa ýeterlikli boldumy kan ýa biz aram gaýtalýas, ýatladýas ýa adamlar her aýdylanda has gowy düşüner diýip umyt edýäsem bize mi öwrenýäs bu zatlary? Şimdi döwlet diýip bir neme bar da. Söz var, bizde de var. Türkiýede de ulanýar. Hatta beýleki nemelerin hemmesinde de barmy kan diýen. Ýöne döwlet sözüniň özü bir arapça bir söz. Ýöne şonu araplar ulananok. Ýa döwlet manysynda bizim ulanýan manymyzda ulananoklar. Ve dünýädäki döwlet nemeleri ýa düýünden başga da. Ýöne gurrun berdik. State diýär ýa-da oruslar ştat diýär. Nemeden Germaniýadan nemislerden alýar dese. Olar ştat diýär. Mesela Amerikanyň Birleşen Ştatlar diýmek state'lere, state diýmek döwlet diýmek. Amerikanyň Birleşen Döwletleri ýa-ni terjimesi de. Türkiýede de döwlet diýendir ýa-ni Amerikanyň bir näme? Şonu ýaldanmy? Amerikanyň Birleşmiş Döwletleri diýetler, näme diýýär? ABD diýerler de kıskaça. ABD. Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri. Şonu ýaldyp bir many bar, ýagny döwlet sözü state bolýar. Ýöne state bilen döwletiň sözüniň manysyny deňeşdirsen ikisi bir söz däl. State diýende durnukly kanun bar. Şo kanun esasında işleýär. Adamlaryň ýa-ni islegine, arzuwuna görä üýtgän ok ýa-ni şo döwleti dolandyrýanlaryň ýa-da aslında döwlet dolandyrmak sözem ýalňyş aýdym bizde. Mesela ýöretmek diýip bir söz bar da. O ýöretmek bolmaly, şu nemesi dolandyrmak ýa-ni bir güýç şol adamyň elinde, misal üçin padşah döwlet dolandyrıp biler. Ýöne bir siýasatçy döwleti dolandyrmaly däl, döwleti ýöretmelidir ýa-ni kanunlaryna berja edýär. Sen state'i yani state dolandırılýan däldir. Döwlet dolandırılýandyr. Ova ýöne döwlet dolandyrylýar. Doğru. Sözün yani dilin ya da beynin yani dil mekanizminin kuruluşuna sereden wagtyň ol iki sözlemiň arka gelmegi dogrudur. Döwlet bolýan olsa dolandyrylýandyr. Ýöne state dolandyrylýar diýsen mümkin däl de state dolandyrylmak mümkinçiligi ýok. Söz manasy mümkinçiligi ýok. Maşin sürülýändir. Nahar bişirilýändir. Nahar sürülýär, maşin bişirilýär diýsen ýalňyş bolşýalyk. Döwlet dolandyrylýar diýmek dogrudur. State'em ýöredilýär diýmek dogrudur. O indi bizde näme? Döwletiň manysy näme? Döwlet arapça söz diýdik de. Döwlet diýmek elden ele geçen diýmekdir aslında. Elden ele geçýär.
Erwet manisi var. Misal üçün biri han olya, beýleki hany öldürýär. O şu nämäni eline geçirýär. Döwleti diýip aýdaýyn. Yani il mi diýeli, yurt mu diýeli, yurt diýeli. Yurt ele geçirýär. Soň 1 ýyl, 2 ýyldan soň ýene başga bir güýçlenýär gelýär. Ol onu öldürýär ýa-da kowýar, o yurtdan gaçýar. Soň o ýurdu ol ele geçirýär. Soň ýeneden bir näçe ýyldan soň beýlekisi ele geçirýär. Şol elden ele geçen diýmek-de. Ýagny durnuksuz, onamsız, ertir näme boljagy belli däl diýilen manylara gelýändir aslında döwlet sözüniň manysy. Arapçadaky. Araplar şo söz ulanmaýarlar, Araplar haýsy söz ulanýarlar? State diýilen söz aýtdy, ýa-ni Amerikada ýa-da umuman ingliz dilinde state diýilýär, Amerika diýip aýtmaýyn. State diýilen sözüň edillik garşysyndaky manyny ulanýarlar. Hale diýip ulanýan ekenler. Gat hayran galdyrdy. Hale diýmek durnukly diýmek. O bir ýagdaýa bagly diýen ýalakrak manysy bardy. Ýagdaý näme? Kanun, kanuna bagly diýmek. Şol ýaly bir many da bolmaly. Indi aýdym biz şo zatlary döwletiň gelip çykşa şol ýöne häzir ulanylýan manysy bardy. Döwlet edil ata ene ýalyk bir manysy var. Bizi bakar Veli. pulkan veli, o veli diýilýär-de. Eýe çykmaly, döwlet eýe çykanok diýilen söz var. Ýöne döwlet kanunlardan ibaret bir guramadyr. Guramalardyr hatda şoňa ýaly edip aýdaly. Öz başda kanunlary bolan guramalaryň bir ara gelmegidir döwlet. Indi o nädip biziň häzirki düşünjämiz bilen döwlet gurup we şu döwletiň içinde ýaşap bolar. Mümkin däl ýa-ni demokratiýada gelmeýär, gelse de gidýär. Gelýärler diýär, demokratiýany getirmeli diýilen sözden uğralyp aýtsak. O getiren ýagdaýynda man getirdiň diýeli-de. Yani gelip bolmajagyny aýtdyk, ona mysal bolsun diýip aýdym. O getirsen hem gidýär soň ýyzyna. Nereden gelen olsa. Şoň ýaly bir zat gynan yani biziň ýagdaýymyzda gynançly. Türkiýede de şonuň ýaly şo bir döwlet ýa-da döwlet adam diýerler-de aýdym. Döwlet adam diýende şol adamsız döwletiň bolmajaklygy bir mana gelýär-de. Manysy. Diýe döwleti diýe şundan näme dolandyrýan adam ýok diýe. Hakyky döwleti şondan dolandyrýan adam ýokdur. Yani döwlet diýilen näme ýa-ni 21-nji asra galat gelen şu sözüň manysy we şu wagtky ýerine getirilýän nämesi bilen galat gelen Onun dogry nämesini goýmaly. Ýa şonu düzeltmesen adamlaryň kellesinde de köp zat düzelmeýär. Ýa döwlet dolandyrylýan däldir. Ýöredilýändir, kanunlar bardyr. Kanunlar ýazylydyr, durandyr. Şo kanunlary alyp berja etmek. Ýa-da şo kanunlar boýunça ädimleri izarlamak. Buňa da ýöretmek diýilýär. Näme bardyr hatda? Kanun çykarjy we kanun ýöredijiler mi diýerler? Kanun çıkarıcı var, yerine getirici var. Yerine getirici, yerine getirici diýse hem bolýar aslında aýdyň. Ýöretmek ýa-da yerine getirmek ikisi bir näme-de. Soň kazyet var, döwletiň üç nämesi var ya, kanun çykarýanlar var. Soň yerine getirýänler, şo çykan kanuny yerine getirýän diýmekdir. Bizde şu näme diýilýär-de, ýa-ni döwletiň häkimeti diýeli. Şonun 3 tane yankı şahası var. 3 tane bu üçüsü nämeni saklamak için, balansı saklamak için edilýändir. Kanunlar hem şoň ýaly çykarylýandyr. Mysal üçin yerine getirici vardır. Yerine getirici şu günkü gün hökümet aparatı ýa-da prezident, ministrler kabineti bulan hemmesi yerine getiricidir. Parlament hem kanun çykarýar. Soňra bulardan aşaram yankı ceza kesýän bir gurama vardır. Ceza kesýän kazyet vardır. Kazyet. Indi
yerine yetirici demek kanunları yerine yetiriyor. Misal için prezident kanunu yerine yetiriyor. Prezident hatta bir adamı türmeye de basıp bile nokta. Onun alıp gücü yok. Mümkün hem değil. Prezidentin elinde de İçeri İşler Ministri vardır. İçeri İşler Ministri de içeriki tertip düzgününe hopsuzluğu için etmek. İçeri İşler Ministrliğinin ediyen işi. Yani hopsuzluğu için eden vakti ol İçeri İşler Ministrinin birini türmeye basmak hakkı yoktur. Birinin azatlığını alma hakkı yoktur. Birinin malını, mülkünü alma hakkı yoktur. Diňe cinayet etdi diýip bildirip bilýär. Etti deyip bildiriyor ve şoň Kazyete. edendigini suud etti ya kaziyete. Beýle ki etti diýen adamam özüni goramak üçin näme mehanizmi vardır. Yani adama hak hukukyny gorayan sistemalar vardır. Aklawjy. Aklawjylar diýilýär. Aklawjy diýmek aslında men pikirimçe dogry zat däl, söz däl, ol aklawjy diýmek. Sebe aklamak demek oluyor da ol cinayetçi ama aklap oluyor. Aklap bilýär aklayıcı bolýan olsa aklaya hemme adamı demek. Aklayıcı değil de şoň cinayet eden olsun ya da günah bildirilýän adam diýeli ol cinayet eden adam kaziyetin kararından son cinayet eden adam diýilýär. Ýöne şoňa çelenip günah bildirilýän diýilýär. Ya da şüpheli diýilýär. Yine ol adamın şüpheli adamın interesini goramak üçin hem bir guruluş ýankı advokatlar. Onun behriýetini goraýar. Türme, yani hatta türme baslandan soňra goraýar, dowam edýär gorama. Türme baslanda Türkmenistanda bir gowy söz ulanýarlar. Azatlykdan mahrum edildi diýilýär. Yine azatlıktan mahrum edilen ol adam aslında. Azatlıkları çeklendirilýär aslında. Bir adamın azatlıktan mahrum edildi diýmek ol bilemok näle bolýar? Gul edildi diýmek bolýar da. Azatlıktan mahrum adam gul diýmekdir. Ýöne türme baslan adam gul däl. Oňam käbir hak hukuklary var. Türmede elinden alıp bilmeýän, ýani 21-nji asyr türme diýilip adlandyrylýan bolsa. Ýöne gul bolsa hemme hak elinden alınýar. Öldürgen bolýar gulu. Bizde şol söz ulanylýar, ýankı. Bizde insan yine- haklaryna ters şo zat. Elbette ters. Ýöne sorayan adam barmy? Hiç kim sesini çıkarmasa elbette ulanarlar. Yani azatlıktan mahrum edildi. Onu ne için ulanýarlar? Men pikirimçe Türkmenistanda daşynda ýören adam onu eşiden wagty o vatan habarlarında aýtýarlar azatlıktan mahrum edildi diýip. Yine soňra eşiden adam pikir edýär, mene azatlykda, olam azatlıktan mahrum edildi diýip pikir edýär de. Şoň üçin ulanýarlar o sözü. Daşyndaky adam bolmasa azat däl. Yani azat adam başka hili bolýar da. Yani öz pikirini islendik yerde aýdyp bilýän adam. İstendik yerine istendik wagt gidip gelip bilýän adam. Iň bolmanda minýän maşynyň renkine özü karar berip bilýän adam. Azat adam diýmek. Haýsy biri var şoň? Türkmenistan içinde. Yani şoň üçin hem azatlyktan mahrum edildi diýilýändir. Azatlyktan mahrum edildi däl, kaziyet, ýankı näle karar, kaziyet azatlyktan mahrum edildi diýip karar çıkaryp bilmeýär, o näme üçin azatlyktan mahrum edildi diýip aýdylýar. Manisine sereseň hiç ýyl bir hak hukuky almat diýilen ýazat çykýar o taýda. Ama ol azatlıktan mahrum edilen adam öldürülende de onun hiç kili azatlıktan mahrum edildi. Hem de zaten mahrum edildi. Yani insan olmaktan mahrum edildi. Ondan öldüren adamım yani öldürsen ama oluyor da o katerbet zat bu. Bilemok benim için hiç kimse zatları önseren ok ya da soran ok hiç kim bu zatlar. Döwlet sözünü dolandyryş sözü bilen çalışyp bilersmi diýip sorapdyr bir ildeşimiz. Devlet sözünü kimine cevap veren. Dolandyryş ondan gelýärdi. Onu o dolandırmak demek, devlet demek, dolandırmak demek. O sözü ütkötmek ýalyk bir näme bilemok näçe derece doğru ya da ýalňyş. Dilçiler azrak. Türkmenistanda misal üçün devlet sözü dünyanın hiç yerinde de kän ulanılan ok ýa-da devlet diýip aýdylýar. Ýöne kanun dilinde cumhuriyet diýilýändir. Federasiýa diýilýändir, konfederasiýa diýilýändir. Devlet ýankı şu gün tanalýan sözü bilen hem devlet diýmek ýankı nämesi ýok. Näme devlet? Hawa görkezany devleti? Näme jogap berýär o devlet? Görkezip bilýärmi? Mümkin däl. Şoň üçin respublika diýen söz bardyr ýa-da cemhuriyet diýilýär türkmençede. Ýene Türkmenistan döwleti diýmeýän, Türkmenistan cemhuriyeti diýilýär.
yankı halkara arenada da ve kanunu dilde de Respublika sözü kullanılıyor ya da Cumhuriyet. Türkçesi Cumhuriyet. Türkiye Cumhuriyeti deyip gidiyendir. İstendik Türkiye'de resmi işe diyenimiz var olsa, istendik resmi yerlerde yazılayan Türkiye marka Türkiye Devleti deyip yazılayan yeri yoktur. Türkiye Respublikasıdır. Cumhuriyet yani. O. Hmm. Ya da yine hatta Xitay Halk Respublikası değil ya. Hmm. Rusya Federasya'dır. O Cumhuriyet değil, Federasya, dolandırılsan federasyadır. Hmm. Yankı devlet sözü aydın dolu neme düşmedik bolup biler. Devlet sözü bizim yankı halkın kellesinde bir pikir. Devlet bize seyretmeli. Devletin pulu köp. e, Devletin pulu sonsuz. Diýilen neme vardı yani. Devlet sözü aslında o değil. O hanların elden ele geçiren bir yurdu manysına gelýär. Olam erwet zat. Bizde bolmaz zat şu devlet diýilen ýa-da näme guruluşyň eger söz bir tapyljak bolsa, onu biz häzir edip bilmeýäs. Onu bilýän dilçiler orta çıkarmaly. Doğru söz, Ýa doğru. türkmen dili bir işlenen bir dil däl, ýa-da işliklerden at çıkarban bolanok da. İşlik işligiň köpüsi ýok bizde. İşlik bolsa da şondan at nädip bawa çıkarmaly. Atlar işliklerden gelýär-de. Yok. Ya, Kimin o Türkmen dilini yine işleme başlattırlar. Geçen sene uğrattım etken yankı yazılı vardı. Katı hem kıyıska hem köp zadı düşünürüp bilyen Türkmen dili var efendim. nawa. Yani şu ınkılın misal için düşündürmek diyeste, düşündürmek sözünün yerine anlatmak sözünü gördüm ben şu yerde. Anlat. Anlatmak diye. Düşündürmek olayı bir Düşündürmek demek zehirlemek diye ama alıp bir manysy. hazır ben sana bir zada aydıp berýän ve sen şoňa düşünýän diýmek yani men bir zat diýsem sen düşünsen düşündürmek bolýar. Düşündürüp bilsen. Diktavat etmek alıp Ama yani mesela. dictation'ın nämesine gelýär. Mengzeş bir söz. Yani anlatmak başka bir zat. Anlatmak, düşündürmek başka bir zat. Yani biz şu anlatmanın yerine ne düşündürdün, düşündün mü? Şu sözler kullanılıyor da. Yani düşünmek ansat bir zat değil. Belki diýerim bana bir zat düşündürer, yine şu günkü söz bilen, köne söz bilen anlatar. Men onu bir aydan soň düşünerim. Onda olmaňa düşündürmede onu. Bir ay soň düşünýän olsam. Ya da hiç düşünmen. Yani o bana aitti. O özüne aidip bilmez ama men düşündürdüm deyip bilmez. Düşündürdüm demek işin bu torun formasıdır. Karşı taraf düşündü demektir. O devlet sözü ona mı ayıp geçildi? Aydın devlet sözü ön köne nemede? Oğuzlar dövründe ya da ondan önkü Türkler dövründe, Gökler dövründe İl deyip bulanýan ekeni. İl. Hmm. İl demek yurt demek. Yurt sözü soňrak çıkan ya bilmedim. 1,5 ýyllyk nemesi bolmaly Yurdam mümkin. vatan demek. Yani Yurt yurt da o demek vatan demek. yörelýän yerden gelýän ekende. Yören yerlerine yurt diýilýär. Şu yurt nemesi vardı o Yusuf Azmo'nun düşündürüşü vardı. Ben şu taydan bilýän yurt sözünün gelip çıkışına. Täzerak sözü ýöne könerägi bunun il. İl sözüdür. Devlet sözünün yerine ulanılan. O nemesi ortaya çıkıp biler o. Onun üstünde işlemeli bu zatların üstünde işlesen ama çıkmayacak zat yok. Şonun ýaly yani devlet umuman pulu bolýan bay devlet bize seyretmeli, devlet halkyna iýe çıkanok, ýene bir zat. Bu sözlerin hemmesi ýalňyşdyr. Devlet bir adamlara hizmet etmek için bir hizmet nemesi aslında aydın bu. Hizmet Devletin yani kimin hizmet elinde berýän neme de gurabalar da iş o ansatlaşdyrmak için. işi ansatlaştırmak için hem de esasın yani devletin bolma sebebini aydalı. Sebep olmalı. Şol sebepler e, yerine getirilende devlet oluyor. Yerine getirilmese devlet olup bilmeýär. Men şu günkü manysy bilen aýdyp ötdüm.
sözün manasını değinemek. Misal üçün daşar howpsuzluğun üçün etmeli. O näde edersin? İçerideki howpsuzluğun üçün etmeli. Hmm. Sonra misal üçün yine devletin içinde sen aydalı gidip birine ayakkabını sattın da şu satanlığına tasdiklamalı. Olmasa ben sana satıverseydem uğurla deyip bilir ne? Yine şol zatın olmazlığı için tasdiklamalı. Yine bu devletin ediyen hizmetıdır. Ediyen işidir. Onu neyle yerine getiriyor? Yani bu zatları devlet yerine getirmek için birinciden konstitusiyası vardır. Hak hukuk yazılıyor her kimin. Kanunlar yazılıyor. Ondan sonra koşunu vardır. Başında korkusuzluğu için etmek için koşun vardır. Yani baş korkusuzluğu için ediyor. Ondan sonra içeride yankı bankları ülen, pulu ülen, yankı her devletin öz pulu vardır, valutası vardır. Yine o valutasının kömöğüyle, notariusunun kömöğüyle edilen işleri tasdiklayandır. Tasdiklaya. Şimdi bu zatları devlet muhtun eden o. Bu zatları edenliği için salığı toplayandır. Yine olan devletin girdeyisidir salıklar. Sebebi şu yerdeki yaşayıcılara yankı hizmetleri üpçin ediyor. Bu hizmetlerin gövrümü ulu olan için 2 adam, 3 adam edip bilen ok. Misal için koşunu 2-3 adam dolan neme değil. 2-3 adam üpçin edip bilse koşunun ahli gerekli zatları ile onda şol adam yerine getirirdi. Daşa korkusuzluğu üpçin ederdi. Yönüşü mümkün olmadığı için ol iş şuurlukça devletin üstündedir. Şunun için hem devlet sağlık toplaya ve şol hizmetleri veriyor, üpçin ediyor öz grajdanlarına, vatandaşlarına, yani daşarkı howpsuzluk, içerki howpsuzluk, e, ondan sonra yani alışverişlerdeki notariustur. İstendik alışveriş, maşin, cay olsun, beyleki olsun, neyme alsan, neyme satsan, son notariusu devlettir. Tasdiklayıcısı. Yine şol devletin işi ve onun şu günlükçe entek başka hiç kim yerine getirip bilen ol. Beyleki devletin işleri, ehli işler kişilerin elindedir, şahısların elindedir, yankı fizik şahs ya da yuridik şahsların elindedir. Önümçülük esası. Ama sebebi gerek değil. Salığı toplap ondan ama önümü öndürmek gerek değil. Onu esir edip gördü, önümü öndürüp gördü. O 5 Aa. manada kalamı öndürüyor, 3 manada da satıyor. Aydın şu Onu eski komünizm dövrü devlet meti değil mi yine? yok. Devlet deyip baydık olmuyor ona. Ha. Komünizme. Ha. Yani şol neme ediyen hareketleri hem zaten yani cemiyete hopsal ya da şu komünizm dövründe kurulan yine devlet değilen nemesi Şu gün cemiyete bugün hop da. kemine yine Orsiyet uruşa girdi de Hmm. devlet Orsiyet'te devlet olan olsa devlet üstünlüğü ve kanun üstünlüğü olsa uruşa girmezdi. Ha. İstendik devletlere seyredip görüyen yankı devlet state olup bilen devletler diyelim. Hmm. Hakiki devlet olup bilen devletler uruştan kaçınyandır. Ukrayna'nı özüne bağlamak için, Orsiyet özüne bağlayacak olsa Ukrayna'nı, onun başka yolu ken, uruştan başka. Uruş Hmm. demek devletin özüne ziyan veriyor. O yensin yenilsin tapağı yok. Katılı ziyan veriyor. Orset bitti mi de bundan sonra yense Özem de. 21. asırda. Ha. Komünizmin en bağır eden işi yankı basıp almak, yok etmek, yayıramak, emmeri açılmak, sonralık neler var. Yok komünizm öz interesini korumak için içinde milyonlarca adam vurdular abi. Ha, Milyonlarca. Açlıktan değil mi 32 milyon adam öldürüptürler. Yani 20. 30. yıllar arasında uruş dönemi de 2. Dünya Urusu'ndan hem 32 milyon adam yürüyte elinden yani gallasını, hayvanlarını, mallarını alıp toprağını alıp kolhoz sistemasına geçirdiler yani kollektivini hazya istiva. Näme diye senin diye malın bol bilmeye diye komünizmde bolmalı değil mal diye. Ya da senin toprağın olmalı değil. Ya ama senin elinde hiç yeni bir şahsına değişik bir zat olmalı değil diye bu zatların hemmesi kollektive değişli yani hemmekime umumu diye de ortalık diye. Aydın.
Şonu öğretmek için näçe adamları kırdılar. Elinden mallarını aldılar. Göç etmeye mecbur ettiler. Yani şoňa döwlet diýip bolanok, buňa bir terrorizm diýip bolýar. Aýdym. Başga zat däl. Terrorizm hakyky demesi. Özü atasy. Ya. Komünizm sistemi aslında kemine aydalı uzat, kim için uzat? Yine sen elinde hiç hünerin yok, okumadın, öğrenmedin. Yani iyi bir zat yemeli, içmeli. Yani komünizm diyen sisteme de geliyor, bir ölüm öldüren adamın ya da mal mülk cemlenen adamın elinden alıyor sana veriyor. Olam gutarýa. Bir geze galyp berýär. Ya bir gece kalıp veriyor, yetkiye olan bir 10-15 yıla yetkiye de bir sapar eden dedi. Böyle hem o oluyor da, köpçülük ama ay kovu yaşayasını hem mezadımız veriyor. Bravo. Veriyor, yöne biri yine sen azrak vicdanın olsa, sen iyiyen, kıymetini özüne öndürmedin ha. Birinin elinden alıp verdiler sana. Ne edip yiyip biliyorsun, ne edip onu çağalarına verip biliyorsun. Böyle sen uğurlamadın, biri uğurlap verdi sana onu. Uğurlavam değil, gönü elinden kanırıp alıp özünden yok edip, Talançylyk. talançılık bilen önüne getirip veriyorlar, ona da sağ olsun aydıp, komünizm şoňa alıp, näme etdi, başladı, başlamıştı. Umuman o döwlet nemesi gaty neme. İnce mesele buňa bilmedim bir gezekde iki gezekde düşüp bolýan bolanokmy ya ýaşap düşünmelime näweldirek ýöne bizdäki döwlet guruluşy hem ýalňyş, döwlet sözüniň özü hem ýalňyş. Biz bu zatlary düzeltmeli. Nädibem bolsa bir ýol bar. Bolmaly hökmen suratda bu ýolsuz däldir. Biz düzeltmeli bunu. Hatta taş döwrekdäki ýurtlaryň hem problemalary edil bizimki ýaly olara da bir nusga bolup bilýäs. Ýöne bunu bir ýerinden başlamaly. Onam nädip başlamaly? Ýine aýdyp başlamaly. Aýdylmasa neme bardy aýdym? Bir gyzykly tema bilmedim. Bärde aýtsam düşnükli bolarmy? Ýa şu gürleşmek we gürleşip problemany çözmek barada da. Indi şu adamların tarihini antropologlar vardı. Yani gazu işini geçiren antropologlar deyip aydayın. Şolar yine adamların tarihini 300 bin yıl 200 bin yıl nemesinde berýärlerdi. Häzirki adamlara o homo sapien diýerler şu wagtga ýaşap görenlere. Ýöne Neandertalis diýen bir görnüş var. Ýok bolup gidipdir diýýärdi. Şonuň ýok bolup gitmeginiň sebäbini gözleýärler sanlara. 1 milyona gowrak bar ekeni. Yani çak edilýän neme 1 milyona gowrak sandy. Neme nädip birden ýok bolýar diýip. Soraýarlar. Şo taýda şolaryň entek gürläp başlamadygyna, ýani söz ulanyp sözler bilen düşünşme bar ya. Bravo. Şol döwrüne yetmendir. Şo sebäplen karşısına çıkan tebii problemalar çözüp bilmendir. Şonuň üçin hem yetip gidipdir diýärdi. Häzirki adam jinsan gürleşip bilen üçin problemalaryň köpüsini çözüpdir. Şo sebäplen häzirçe milliardlara yetdi diýärdi sany. Ýogsa neme guruluş taýdan ejizra ekeni häzirki adamlar. Diýip bir hawa nemesi var, bilim ortaga goýan bir teoriýalary nemesi var. Indi bize aýdýan da iň az gürleşýän, iň az söz ulanýan millet belki häzir bizdirs. Ýene goňşy Özbegistana seredýän şolarda da gatykän sözler bar da. Gatykän söz ulanýar ýa-da Awganistan uruşynyň içinde de näçe ýyldan bäri. Şolarda da söz köp, ýa-ni düşünjelerini bir ýol bilen aýdyp bolýar. Demek 40 ýyldan bäri uruş bolsa da galyp bilýärler da 35 milyona ýakyn halk var häzir şu wagtda çellinen. Dowamly uruş bolsa da. Ýöne bize seredýän uruşam ýok, hiç zat ýok, görünüşe görä ýok. Hemme zat gowy ýöne san gitdikçe azalýar. Ýurdun içinde adam galanok, taşyna çykyp batýar. Emine, Afganistan'ın, yine Afganların asmanı asuda olup bilerdi. Eğer orus giren vaqt orsa boyuna gelen olsa.
Tamam, Amerika giren ata Amerika'da boyun egen olsalar hemmesi bilelikte. Yani kul olan olsalar uruş olmazdı. Kulun bari yerinde uruş olyan derdi. Mava. Ona doğru ayttın. Türkmenistan'da uruşun bolmayanlygyny ýa-da uruş ýok, asuda asman diýilmeýän sebäp şol bolmaly. Gul ruhlu bolsaň, Uruşu uruş erwet, islenmersin. uruş erwet bir zat diýerler de. Ýöne eee tarihte nirde bir zat gurulan bolsa, ýykylan Uruşdan bolsa, soň bolýar. tarih diýip aýtjan bolsaňyz, şol hemmesi hem uruş gamilende doludur tarih gaty. Olam näme üçin? Birinji başlanyşda ýanky padşalaryň toprak meseleleri bardy olar. Düşünceleri pes adamlar. Pes diýip aýtsam oň ýaly pes däl, ýöne şu toprak baýlyk myka diýip alada edipdirler, ýöne şu günkuň seretýän hiç bir imperiýa galan däldir dünýede. Ýok. Ya toprağı eýlen soň onu bir seretmeli da ýanky. Üçünçüligi bar. Üçinçiligi var. Onu üçin edip bilýärmi, bilenok, mazatlar pikir eden oklar ýöne toprağı almaly diýerler de. Toprağın üstünde de ýanky her hili etnik gruplar ýaşaýar da. Olar bilen sen ylalaşyp biljekmi? O zatlaram pikir eden ok. Diň almaly diýerler. Bu ücret etse alypdyrlar, ýetmese beripdirler. Soň ýaly edip gelýär. Tamam ýanky azatlyk düşünjesi, söz azatlygy çykan soň o zatlarym uruş bilen olandyr hemmesi. Ýöne azatlyk bolmagyş diýse bolup giden zat däl bir şoň üçin şoň uğruna bir zatlar pida edip muhtyna hiç zat ýok. Azatlygyň bahasy gatty gymmatdyr. Muhtyna hiç zat ýok dünýede. Hemme zat çäkli. Çäkli bolan üçin sen puluny tölemeli. Puluny tölemeli diýip aýtmaýyn. Şoň Garşylygyny bermeli. garşylygyny bermeli bolýan. Uruş bolýan döwletler elbetde uruş bolsa gowy bir zat däl. Şu gün Ukrainada uruş bar da, şol Ukrainler orsa gul bolsa uruş bolmaýar o ýerde. Hemme zat gulala güllük bolar. Ýöne içinden hiç hili bir yazıcam çykmaz, jurnalistem çykmaz, ýa futbolistem çykmaz, boksöram çykmaz, hiç kim çykmaz. Ýöne gul bolup ýaşa bermeli. Ýaşamak manysy näme? Agajam ýaşaýar, haýwanam ýaşaýar, adamam ýaşaýar. Deme-de adamlar bilen hayvanlaryň arasynda uruş çykmaýar hiç açana. Ne olur? Ya haýwan hemişe boyun egendir. Ya da kaçıp gidendir. Yok, hak talap etmesini bilmeýär. Hayvanlarda hak talap etme nemesi yok. Şön ýaly ine döwletiň guruluşlary şo zatlardan ibaret bolmaly. Aýdan soň ýa döwletem dogry gurulur, dogram ýerediler. Bizde ine şo zatlar bar, öňümizde kynçylyklar. Şo kynçylyklary nädibem bolsa beýmeli, başga alajy ýok bunyň. Asuda asman bilenem baba belli bir ýere çellik gelindi, görüldi. Asuda da däl. Yok näme men hayran bolýanda ine şu günküne uruş ýok. Ay arkada şöhrat uruş ýok, ýene diýerler de. Ol arkadaň saýasynda däl, uruş ýok bolsa şo halk sesini çykarmaýan üçin uruş ýokdur. Ýöne şol bir adam, şol Türkmenistanda ýaşaýan şol bir adam, hatda bedenem şol bir beden diýip biler, köp şoň alagan boldy. İkinji Dünya Uruşuna da watançylyk uruşy diýip oňa da gowanýarlar. Asmany masuda diýen gowanýarlar. Ýa-da buýsanýarlar diýeýin. Buýsanýar diýsek has. Indi men şo ikisini bir ýere getirip bilemokda. Adam ýa uruşa garşy bolar ýa-da uruşyň tarapdary bolar. Ýöne postsowetlerde seretýän Stalin gahrymanyna uruşda şeýle gahrymançylyk şeýle uruş şol uruşy baýda gede ulanýarlar. Soň şol bir adam, şol bir akyl, şol bir toplumam asmany masuda diýerdi. O sen düň uruşyň gowy diýip gördiň. Inden bolsa asuda asman diýen. Yani nädip soň ine şol adamlar bilen ýa-da şol akyl bilen diýeýin men. Sen nädip bir ýanky Döwletiň näme diýeni düşündirjek ýa demokratiýany. Ýok, olara geçtim. Kommunikasiýany urjak. Nädip kommunikasiýa, nädip gürleşjek ol adam bilen. Ýöne biz gürleşmeli, aýdym. Gürleşip bilýänler gürleşip başlamaly. Bu işin nemesi şo. Dine hökman bizim kanalımızda däl, ähli ýerlerde. Soň üns berýär, soňky 2 ýyldan bäri YouTube'da gatkan kontent döredýänler köpelip başlady. Olar biz beýendirýär her türlü düşünjeden, her türlü pikirden bolmaly.
Sen İngilizce alan milletlerin içinde biz varız. Yankı näme diýerler aýdyň prikol diýär-de prikol. YouTube'a prikol ýükleýärler hemmekim şonu görýän eken de hayran galdyrjy bundanam. Mesela benim YouTube'da Türkmen algoritmi bolman soň bilemokdym. E, Şu Türkmen algoritmi dörenden soň prikollar nemeler çykýar-da. Ben aýdýan şu zatları görüp şu zatları YouTube'a ýükläp wagt ýitirip bilýän adamlar nädip bir ýanky gowy ýaşamaly. Olan köp görülýäniň sebäbini aýdaýyn. Ine aýdaly çağa näle aýtsam bir çağa bir ýankı ýolda gidip barýan eşegiň bir üýtgeçik hereketini keýpeti gülüp bilýär-de. No. Ya da çağa bir garra adam ýykylan wagty şoňa gülüp bilýär. Ayagy taýyp ýanky ýykylsa garra adam çağa şoňa höwes edip gülýär. Çağa üçin şo prikoldur. Yani ulu adama, yetişkin adama ýanky güldürmek gaty kyndyr. Sebäbi ýa-ni dünýä garaşy başga kili çağan hyýal däl. Ýöne Türkmenistanda da inansak da şoňalyk zatlara gatken höwes edip görýärler-de. Sebäbi edilçol bizde ýanky mektep ýa belki 5 ýaşyna çelle bir adam şeklinde gelişýändir. Solam dolu däl. Ýöne şondan soň gelişen okýşkyly. 5 ýaşymyzda galýas, şoň bilen garra kitdes, akyl nämemiz 5 ýaşyndaky çağa hyýaly. Yani 5 ýaşyndaky çağa näme gyzykly bolsa, 50 ýaşyndaky adama da şo gyzykly da. Bu yani o zat däl, bu gynaş berýär zat, gater Aha. etdir zat. Umuman aýtjak zatym şu prikoldan başga hiç zat ýokdy YouTube'da bundan 2,5 ýyl bundan ama. Ýöne soňky wagtlarda has o köpelýä content döredijiler, köpelýä her türlü tarapdan. Bulama adamlaryň pikirlerini gösmägine sebäp bolýar. Aýdym bar men dogruýum aýtsam aýdymyň ondan esasan hem Türkmenistan tarapynda aýdylýan aýdymlaryň uly bir goşant goşýanyna inanamok. Gaýtam neme diýen olaýmasa, iza gidişlik bolýan olaýmasa Türkmenistanda gaýdym her 5 adamdan biri aýdym çykan aýdym. Men şoňa göz ýetirdim Türkmenistanda. Hindistan ýalyk bir ýagdaýa öwrülip barýar. O zatlardan uzaklaşmaly, köpräk ýa düşünjäni östürýän zatlar bilen gyzyklanmaly. Şo YouTube'da da şo zatlar köpelmeli. Kemine aýdymam eger aýdym bolsa düşünjäni östürýär. Ýa Türkmenistanda aktyp şoň ýöreýi taýtdym häzir. Aýdym şonuň üçin. Türkmenistan tarapynda aýdylýan aýdymlar. Türkmenistanda da elbette aýdaly şolarda da gowy aýdym çyksa, ýankı dünýäň bir sunugatynyň gelen ýeri bar şuňky. Ýa şo derejedäki bir aýdym çyksa elbette diňe türkmen däl, beýleki döwletler tarapyndan hem diňlenler. Ýöne beýnelçak da şoňalyk nämeler çykyp bilenok. Gyzlaryň adyny tutup aýdyp berler töwereçiliğine. Bilemok bu günler nähil boldy. Şoňal bir neme bardy. Gyzlaryň adyny tutup aýdýarlar, ýöne gyzlara urýarlar. Tutup bolan bir temerak. Umuman aýdym şu taýda jemläp bilers. Ýa-ni döwleti döredýän halk bolmaly. Ýa-ni döwlet däl de guramalar döreýär diýip aýtdy aýna. İngilizce'de state dedik, state kanunu. Stabil sözü vardır. Şu söze gaty neme çalımdaş. Stabil diýmek, durnuklu diýmek. Durnukludur. Kanun yazılýar, şo kanun oňça hereket edýär. Bir gün eýle, bir gün beýle, ak maşin gadagan ýene näme däl hemme zat logika, pikire, akla dayanıp edilýändir. Ve şo zatlar eden nämäde state diýip ad beripdirler. Ýöne bizdäki state däl, bizdäki döwlet elden ele geçýän. Ertiriniň näme boljagy belli bolmaýan diýmekdir döwlet. Ýöne biz hakyky kanunyň üstünligi bolan guramalardan ibaret bolan bir ýurdu döretmelidiriz. Onuň adyna da bilmedim näme diýip goýarlar, goýmazlar. Onçasam wagt bilen görürüz, wagt görkezler. Da aýdym, jemläbem bilers şu taýda.
Ama kendine başka bu temalar atı ulu bir zatta. Yani Giňişleýin düşündür. oba bolmaz zat. Ansa bir işem der. Onu da düşünýäs. Çalışırım zattır. Ýöne daş töweregimizde indi şu günkü bizim nämemiz bar da köp ýerde men näme düşünjesine gawat gelýän kendine. Ýalňyş diýip hasap edýän özünçe aýdalymyň bir ýanky nämesi bar diýerler. Evolýusiýasy bar diýerler. Hı hı. Aýdaly demokratiýa. Oň evolýusiýasy bar diýerler. Ya da söz azatlygynyň evolýusiýasy şondan geçmeli diýär. Ine Ýewropa şonu 500 ýylda, 600 ýylda geçdi diýerler. Türkmenistan hem şoňa geçmese bolanok diýerler. Ýöne men o pikire hiç hili ynanamok. Ýalňyş bir zat. Sebäbi ýöneköy bir zat bar. Aýdaly ýanky Newton edeni işi vardır. Ondan soňra Einstein'in edeni işi vardır. Indi Einstein Newton'un edeni işini etmedi. Gaýtalamady. Gaýtalan bolsa şol Einstein'in eserlerini, eser diýsek ýalňyş bolup biler. Ya da Einstein'in bilim dünyasına goşandygyny Einstein goşup bilmeýärdi. Eger evolüsiýon bolan bolsa bu zatlar. Hmm. Anlat. Evolüsiýon däldir, Yok öwrenmek yok. bilen. Sen goňşyňdan alyp bilýän, başga bir yerlerden alıp bilýän, taryhdan alıp bilýän, kitaplardan alıp bilýän. Yani bu zatın evolüsiýasy ýokdur. Hmm. Kaçan yankı köpçülük islen wagty şolan bolýar. Diňe islemek bilen Neme? näme bar. Aydın. Onun birinci neme vardı? Genet näme? Genetika diýip aýtsam dogry bolarmy bilmedim. Genetika evolüsiýasy var. Öwrülşügi. Soň kultura rewolüsiýasy var aydın. Ine adam zat şo ikisinden ibaretde. Yani bir biyologiya tarapy bar, bir hem kultura tarapy bar. Biyologiya tarapy evolüsiýa bilen gidýär, kultura tarapy rewolüsiýa bilen gidýär. Tamam. Yani bir gijede de ütkep bilýär da köp zatlar. Yani kultura nemesinde bolan üçin. Ya durup birden ütkep bilýär. Ya Tamam. kultura nemesine o bilimem ýerýändir. Mysal üçin 2000 ýyllap atyň arkasyna araba dakyp neme diýerler? Yani transportation şonuň ýaly çözýärler. O ýöne 19-njy asyryň soňky ýyllarynda, soňky 10 ýyllarynda mı? Ýa soňky 20 ýyllaryndan başlaýar. O birden nämäge geçip gidýärler. Ýa bu bilen işleýän motorlara geçýärler, ondan soň näme bilen näme combustion engine mi diýilýär, ýa içinden partlaýan. Tamam. İçinden yanyan İçinden ýanýan motorlar. häzirki motorlara gatly gysga wagtyň içinde geçdi ýa-ni umuman jemläp alsaňyz bir 150 ýyllyk bir nämäň aralygynda şu wagt häzir elektrikli maşinlar Kosmosa uçup görler. kosmos uçup ýörler ýa-ni ýoksa 150 ýyl mundan öňem atyň arkasyna arabada kylyp näme diýip ýördi. Ine buňa kultura rewolüsiýasy diýilýär. Şonu hemen birinci çıkarılanda yankı bu bilen işleyen, bu var bilen işleyen maşin çıkan. Görenler ayta bu ne bilyen adam yok, düşünen adam yok. İşe yaramaz diýmem ýa o yankı mekanizm. Hawa. Näme etjek diýär, hawa ýasadyň näme etjek? Ýöne şo bu bilen islendik zat edip boljagyny bilen ok, o ýasanlaram bilen ok. Ýöne görkezýär da ene şey ettirip diýär, hereket ettirip bolýar diýär. Ondan soň ýankyna transport dolanyp başlaýarlar, ondan soň senagat dolanyp başlaýarlar, dürli ýerlere ýaýrap başlaýar ýanky buň güýji ýa-da basyşyň güýjini, buň basyşynyň güýjini olanyp başlaýarlar. Yani şondan soňam ýanky hereketi, istendik hereketi, mehanik herekete öwürmek näme diýilýär? Istendik güýji, mehanik güýje öwürmek diýen bir näme, proýekt. Energiýany we mehanika. Mehanik güýje öwürmek. Nämesi şo ýerden çykýar, ondan soň birden bolup gidendir bu zatlar. Indi bärde ýanky demokratiýa, söz azatlygy, bu döwlet meselesi ne şu zat bardyr.
Aslında nähili yaşamak isleyen ya da yaşayış demek, yaşamak diýende adamlar näme düşünýär, näme bilýär sorak. Gülýalyk ýaşaýas, gowy ýaşaýas. Elbetde onu bir adamyň ýanky ketegindäki goýunam edil şoň ýaly pikir edip biler. Men gülýaly ýaşaýan diýip, otuň suwuň öňünde hemme zadam gowy. Ýöne goýun üçin şoň ýalydyr. Ya da bir agaç ýanyndan da bir ýanky näme geçýär diýeli. Akýan suw geçýär, agajam aýdyp biler gülýalyk ýaşaýan diýip. Yani o ağaç üçindir. Yani insan için yaşayış başka hilere kılacak. Yani İnsanam o her türlü bolýar. Ýokary hilisi her var. türlü näme için yaşamak için demalyan, iyi içen Olam yeterli de ýaşamak. olam yaşamak. Yani Diri bir adam galmak. yani bir adam yankı 2000 yıl mundan 5000 yıl mundan 100 bin yıl mundan näme boldy diýip şolary öwrenip ýör. Olam yaşamak. Hmm. Bire yankı aýdaly futbol oynaýarlar, komandasy çempion bolýar. Şoň üçin 2 günläp bayram edýärler. Ine bulan bir ýaşaýyş. Hmm. Biriniň 15 ýaşyndaky gyzy ýa-da ogly ýa-da döwlet derejesindäki bir ýarışlarda ýeňiji bolýar. Ýa-da aýdym aýdyp özüni dünýä tanatýar 15 ýaşynda ýa-da kino oýnap özüni dünýä tanatýar. Onuň en atasy şoňa gowanyp begenmek, şoňa ýaşaýyş diýer. Ýöne bizim özümüze geçtik, biz de adama yetilen o enter. Biz asmana asuda deyip yaşatıyoruz. Ya da Yani maksat şol olsa, Gülýaly ýurdumuz bar diýär de ol. sen özünü adam berdim, maksat şol adam olmalı. Bizde maksat adam değil, bizde maksat asman. Asmanımız asuda. Maksat şol. Yaşama maksadımız hem şol. Asmanımız asuda. Şoň üçin giýji gündüz işleýäsde, bulutlary kowyýas, ýene diýäs şol asman asuda bolsun diýäsde. Onda bize şu ýağış ýağmaýan, bulut gelmeýän bir ýurda Yani gitmeliyiz onda. maksat näme bolsa, şoň ýalygam ýaşarsyň. Maksat diýende bir adamyň maksady däl, köpçüligiň, ýani agyrlygyň maksady näme bolsa, şoň ýaly ýaşarsyň. Belki Türkmenistanda da kän adam bardyr, aýdym aýtmak höwesi bardyr, ýa-da sport bilen gyzyklanýandyr, ýöne höwesi bardyr. Şol höwesem içinde ölüp gitýär, hiç ýerde aýdymam bilenok. Özüniň belki Türkmenistanda kim biler? İnjinerler bolup biler, belki güýçli ýanky wraçlar, doktorlar, kim özüniň ýanky içindäki potensialyny barlak gördi. Türkmenistanda näçe adam barlak gördi? Ýekejesem ýokdur. Belki Türkmenistanda güýçli siýasatçylar çykyp biler. Hukuk tarapyndan şol temalarda ýa-da beýleki fizika, kimia diýdi, o tarapdan ýanky hiç hili tapagy ýok. Bir Türkmen bilen Ýewropalynyň bir tapagy ýok. Çykyp biler, ýöne näme üçin çykanok? Asman asuda bolsa çykmaz da aýdym. Ya şol asmanyň aladasyny edýänimiz üçin çykanok kemine. Diňe şol asmanyň aladasyny edýärse. Asman asuda bolsa demokratiýada döremez, döwletem döremez. Yok kemine Bar asmanyň milletem dar asudalygy bar. bize bağlı bir zat däl. Diňe saňa bağlı bir zat däl asmanyň asudalygy. Oň ýaly zat ýok. Uruş meselesinde de eğer bir vatandaş olsan, vatançılık duygusu olan adam uruş yok deyip beğenmeye. Vatançılık duygusu olan adam gerekli vakti, gerekli yerinde canını verir diyecekler. Canını ortaya koyuyor. Yine bu vatançılık duygusu var adam. Kim? Seyit Nazar Seydi mi? Yanlış olsam. Şoň goşgularına hak görme. Yani şol adam akıl edip bilipdir şol zada. Vatanın näme diýini. Yani şol adam diýip kiçeltmek diýip aýtmaň. Şol döwürde ýaşan adamlar, şahslar watanyň näme diýini bilip bilýär. Ýoksam territoriýa ýok, bir millet düşünjesem Hiç ulgapan hili, ýok. Birleşen Milletler guramasam ýok. Territoriýasyny görkezler ýaly. Ýöne doğulan ýerine hiç hili kanunam ýok, kanunçylygam ýok demine. Ýöne doğulan ýerine we şu ölüme sen ýerine men gorajak diýär. Gerek olsa ölerim diye problema yok. Ölmeli olsa diye men gönü diye pikirlenmän. Yani tereddüt etmän. Ölerim diye yöne şu vatanı yankı yurdu. Düşmana ya da biri gelip alacak olsa, biri gelip diğerini ettirecek olsa men şuna yol vermerim diye. Asmanım asuda değil mi ya? Sen borcunu yerine getirmesen asmanın asuda bolsun bolmasın tapağı yok. Onun hözerini sen gören o var.
Asman Asuda. Asmanımız Asuda yine biz Türkiye'de de. Hava. Ya şu asman gözlep gelen olay mı aldı biz şu taylar ayrı? Ya. Onda şu Cemler'le o bir yarım saat gitti. Özel bir saat geçmeli derdik. Aydın her gezek şu yal ol ya bizde. Hava kemine uzun etsek son yankı. Görülmeyen kıynaşı. Bizim bizim gepeş diye sava. Ya. Onda bol ya. İyileşler sağ olun dinleriniz için. Aydın sağ ol. Böyle sağ ol kemine sağ ol arkadaşlar.